ýerde bir zady aýdyp ötmäni mynasyp gördüm ki, bagylar nemeler şirinjek gep bolsa şirinjek edip nädip aýtsaň gulagyňa ýakar ýaljak etseň aýtsaň bolýar-da. Ana bagylar näme diýýär? Bagylar aýtýar, Kurany hadysa amal etmeli. Kurany hadys bolsa bes, Kurany hadysa amal etmeli. Ulamalar miýary hak bolany ýok. Kurany hadys miýary hak bolýar. Ulamalary islah edýär, şul Kurany hadys bolýar. Ulamalara garamaly däl, öte belki Kurany hadysa näme etmeli? Garamaly bolýar diýibem düşündirýär. Ýa Imamy Azam sallallahu aleýhi we sellem, ýagny Ymamy Azamyz bizleriň pygamberimiz diýip düşündiriberýär. Ýa Ashabur Raý diýip, raýa gitmeli diýýär, Kurana hadysa gitmeli diýibem näme edýär? Biz bizleriň ýüregimize şekil şübhe taşlaýar. Soň fukahalaryň özleri aýdan Fukahalaryň özleri aýdan bizleriň diňe kowlumyz hadysy Kurana muhalyf bolsa aýata uruň diýip aýdan. Ana şu ýere närseler aýdyp näme edýär? Siz bizleriň zehnimizi azajyk haraplaýar bazylar. Zehnimizi haraplaýarlar. Lekin eger siz bizler hakykatda siz bizler azajyk pikir etsek, siz bizler azajyk pikir etsek, hiç kim bir musulman adam muny aýdyp bilmeýär Kurana hadys gerek däl. Hemmeler aýdýar Kuran, hadys. Kurany hadysdan istinba näme etmeli? Kurany hadysa amal etmeli diýip hemmeler aýdýar. Bu konu Kuran aýdýar. Allah tebarek we taala aýdýar. Atiullah we atiur rasul. Hiç kim aýdyp bilmeýär muny Kurany hadysy goýmaly. Lekin Kurany hadysa amal etjek bolsak siz bilen nädip amal etmeli? Kurany hadysa amal etjek bolsak nädip amal etmeli? Men özüm Kurany hadysa baraýyn-a. Mende ijtihad etmekligiň, düşünmekligiň salahiýeti bar-u ýok. Men özüm baryp Kurany hadysdan istinbat etmelimi? Ýa-ha biram menden ökderäk, menden muttakyrak, fahmu farasaty köpräk ulamalaryň ijmasy bilen ol näme müjtehidligi sabyt, hemme ulamalar ony näme eder? Dört mezhebiň ulamalary hem ony näçe eden täýit eden. Ana, o şol ýanak adamyň gepine yşanyp, Kurany hadysy şolaryň düşünjiniň tarykaty bilen düşünsem ýagşyrakmy ýa özüm düşünsem ýagşyrakmy? Gep bu ýerde. Bazylar siz bizlere düşündiriyor. Fıkh, hadis, fıkh, hadis, fıkh, hadis, ýagny fıkh bolanda hadysa muhalyfdyr diýip düşündiriyorlar. Ýok, o şekilde däl. Fıkham näme aýdýar? Fıkham Kurany hadysdan istinbat edilen meseleleri aýdýar. Men yuridillahu hayran yufakkihu fiddin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Bir adam ýagşylyk irade etse, Allah tebarek we taala oňa diniň düşünjesini berýär diýýär. Fakihul wahidin aşeddu ala şeytan min elfi abid. Bir fakih 1000 abyddan nämeräk diýýär. Şeýtana agyrrak diýýär. Fakih diýýär o ýerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fakih. Liyetefakkahu fiddin. Liyetefakkahu. Kur'an azy nişanda geliyor. Hany bunda bir adamyň din barada düşünjesi köp, takwasy kän, bizlerden ilmi kän, hemme zady kän. Siz bizlere meselem her kança neme etseniz bizede dünýä meşgul bolup, dünýä bilen mesruf bolup, näme işi güýjümiz dünýä bilen, kän bir internetden zatdan bir o ýerden bu ýerden bir risalajyklary okaýamasak, Bizler ilmimizi onça diýip dawa etdirmiýorda. Onda siz bizleriň özlerimiz şol Kurany hadysdan istinbat edenimiz ýagşymy? Ýa şol istinbat edýon adamlara şol salymrak ýolmy diýip ana gep bir ýerde. Gep nämede? Bir ýerde. Siz Kurana muhalyf dälsiň orakada. Şimdi diýer erraýa gitmezmi falanyň raýyna gitmezmi ýok. Kıyas diýip bir alaýda bir gürrüň bardyr. Kyýas. Kyýas diýen näme diýeni? Siz bilen şuňa-da düşünmämiz gerek. Kyýas diýeni bir meselede sarahatan nas ýoksa, Kuranyň aýaty hem ýok o ýerde, hadys hem ýok sarahatan. Ana şu ýöne ýöne bir meseläniň hukmy hadysda ýa Kuranda hem beýan edilen. Şonuň illetini çykarylýar. Illetini çykaryp şol illet bana kul hökümde-de bu meselede-de bar eken diýip ony näme ediliyor soňra? Oňa oňa hem şol hükmi tatbik edilýär. Anamyzda kyýas bilen istinbat edilen, kyýas bilen jary edilen hükmem hakykatda nämäň hükmi eken ol? Kurany hadysyň hükmi eken. Ýöne Kurany hadysyň hükmi sarahatan zikir bolan däl eken, şondan istinbat edilen eken, çykarylan eken. Her bir zady, her bir zady näme üçin bilen bolsa ýok. Her bir zady Kurany. hadysda sarahaten beýan edilen bolsa, o şekilli bolsa däl-de. Kurany hadysda näme diýilýär? Kän bela meseleler beýan edilen, ýöne kän bela meseleler näme? Olarda sarahaten ýok. Täze tapylan şol ýaly meseleler bar bolmasa, ana onuň hükmüni Kurany hadysda näme eder? Istinbat etmeli bolýar. Ana şol istinbat edilende bolsa, men istinbat sizizdäki bu zamanada fitne zamanasyndaky istinbat edilenlere ynanaldy, ýa öňürräk bizlerden öňürräk ötüp giden fukahalaryň, ulamalaryň gepine ökderäk ynanaldy, gep ana bu ýerdedir. Bizler näme diýýos? Ýok, bizleriň gepimize ynanan bizden istinbat etsek kän-bela ondan olarda düşünjämiz ýok, olarda bilişim bilimimiz ýok, fitne zamanasynda tapylan olarda takwamyz ýok, olarda bize siz bilen zahmet mübahlet edip bilemiz ýok. Hudadan Huda terslimiz, Hudadan howpumyz olarda ýok, haşýetimiz olarda ýok. Şonuň üçin özlerimiziňkä ynananlar şolaryňka näme etsek, ynansak ýagşyrak diýip näme etmeli bolýar? Ana şol taklid etmeli bolýar. Bu bir taklidem däl-a. Bu täze tapylan gep bolsa o şekilli däl-de. Şol Pygamberimiz sallallahu aleýhi sahabalaryň zamanasynda-da bardy. Sahabalaryň zamanasynda näme şu? Bardy-da. Hany dostlar, sizler Hudaý naharyna şirinjek ähli hadys diýmek aňsat. Hadysa amal etmek, Kurana amal etmek diýmek aňsat. Bu bir şirinjek gep. Kurana hadysa amal et diýmek. Şirinjek gep. Lekin şol hadysdaky gelen mazmunlara düşünjek bolsak, şol lekin Kurana hadys şanda beýan edilen ahkamlara düşünjek bolsak, oňa kän bir şondan beraýrat özlerimiz istinbat etjek bolsak, Onuň kän bir şeraýtlaryny ulamalar nähili beýan edilýär. Mundan her kim öz bilişine ýaraşa, öz düşünjene ýaraşa mesaýyller çykaryp nähili gidiberse, istinbat edip ondan iyi mesaýyller çykaryp gidiberse, bu din elimizde bir oýunjak bolup galar-da. Bunu aýtsak ulamalara inanç etmeli däl, hadys-u Kuran meýar bolýar. Ulamalar meýar bolan ýok, ulamalary hadysy ulamalar bilen tençiş etmeli däl, ulamalary hadys bilen Kuran bilen tençiş etmeli diýip, ulamalardan elimizi ýaklasa, onsoň hatda Kurandan, hadysdan hem elimizi ýaklamaly bolar. Hatda gidip, takyk edip gidibersek-de. Ben bilirim, belki hiç kim aýtmıyor muny ulamalar Kurana hadise hylaf aýtsa, oňa ynanyň diýse. Ýok. Ulamalaryň şol azalky aýdyp giden ulamalaryň Kurana hadise muhalyflygyny muhalyf edende, muhalyf aýdanda hem bilmäne bir ilim gerek bolar-da. Men baryp bir däpleri ýakamdan alsam, sen alsam elimi bet biten nysmagy elini siňňäni garaz bilipdi diýdi. Ol näme diýer? Näme nirden bildiň diýerdi. Muhalyflyk bitende bilermi, bilmezmi-dä. Bir me nusga, bir näme duaýy goşalypdyrlar, barmaç. Oňa a oňa içinde goşulan zatlaryň men garazmy, teýlini men näme bilmedim. Ta şol mende näme bolmasa, her gança tahlil edip, oňa maglumatym däldir-dä. Bolmasa-da. Ana indi onda şu bu gün bizler näme diýsek, bizlerem aýdýarys ulamalar hadysy Kurana muhalyf näme etmeli? Sen işi barabarlamaly. Ýöne şol ulamalaryň şol Kurana hadysa aýdýan gepi muhalyfmy dälmi? Muhalyfmy dälmi? Ony bilmänede bir zat gerek däl. Gury näme diýsek, äý ulamalaryň gepine yşanyp oturmaň, Kurana hadysyň gepine yşanyň diýsek. A owam biçäre näme bilsin ol Kurana hadysy näme bilsin onda? Kuranam bileni ýok, hadysam bileni ýok-da. Oňadam aýtsak, sizler aýtsak, ulamalaryň gepine yşanmaň, Kurana hadysa yşanyň diýsek, ulamalaryndan şo diýip çykaýyň, ulamalaram onda Kurana hadysa muhalyfa gep aýdyp ýörenler nasy elini ýaklatsa, soň soň näder? Kurana hadyslara hem elimizi ýaklamaly bolardy. Hiç ýerde. Garaz, sizlere şu bildeki mewjud Kuranymyz bar-da, Kurany azymuşşan. Muny kim düzer? Ola, owala-a, muny her ýerlerde, her zatlara bitirensiňiz. Her zatlara bitirensiň muny. Tertip bilen Hazreti Ebu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu ders etdi jemledi. Ha, Hazreti Omar razyýallahu şunça aýtsa, olar men diýdi, bul pygamberimiz etmedik işini men nädip edeýin diýip durdy-da. Ony jemlediler. Soň Arak fitne duruberdi, karylar wefat edip, zat edip, merdim ortasynda islam hem ere-ere gidiberdi. Gidiberenden soň, gidiberenden soň merdim ortasynda ihtilaf tapyldy. Rakam-rakam kyraatny okymak we bile unzilen Kuranu ala sebet ahruf diýip, her kyraatny okyjak boluberýärdi her tarykada. Ana olar soň fitne duruberdimi, ihtilaf tapylyberdimi, sen Kurany galat okýarsyň, ol sen Hazreti Osman razyýallahu taala anhu soň hemmäni bir Kurana jemletdi. Mümkin oňa Jami Kuran diýdiler. Bolmasa diýip-de Bu ýerler diýip-de, Muny Hazreti Osman radiyallahu ta'ala, Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala owal jemlärdiler. Soň onuň bir kyrasy Lugaty Kuraýşa Hazreti Osman. müşkilimiz ýok. Bizler aýdarys, näme? Fitne turjak diýip. Fitnäni tedarük etmeklik üçin, fitnäniň alyny almaklyk üçin Hazreti Osman razyýallahu taala sahabalaryň meşwereleri üstünde şu iş etdi diýerdi. Ana soňundan näme? Ulamalar gördi ki, eger dört mezhepden daşary näme ediliberse, ijaza beriliberse, merdim fesat boljak. Her kim öz raýy bilen bir gün bir fetwa berýär, ikilenji gün ikilenji fetwa berýär, üçünji gün ýene bir fetwa berýär, dördünji gün ýene bir fetwa berýär, agzyna gelenini agtarybermeli bolardy. Her kim öz raýyna, nefsine ýaraşa Meniň ornumda goýjak bolup galmasyn diýdi-de, şu dört mezhepde bolmaly diýdi. Dört mezhebiň içinde-de bir mezhebi ygtyýar etmeli diýdi. Näme diýdi, eger onuň içinde-de diýdi, bir anysyny alyp gidibermeli bolsa, ýene-de bir azrak gaýydan nebsiň yzyna düşmek bolar diýdi. Näme bolar diýdi. Merdim fitnä wagty. Gara indi, şuny, şunuň içinden eger süzülip çyksa, ulamalardan eger elimiz kujaklaýarsa, indi ärde bu gün näme ederis, hakykat gidibersek, oho! Kurana aýdylan Pygamberimize inna Kurana Kurana azimüşşana inna nahnu nezzelne zikre we inna lehu lahafizun. Men özüm muhafaza ederim diýýär Allah tebarek we taala. Pygamberimiz aýdýar, Unzile Kuranu ala seb'ati ahruf diýýär. Ýedi tarykada okysaň bolýar diýýär. Muny sözler bolsa bir gyryp beýlenip okyp görüň. Hazreti Osman muny haýsy hadys bilen, haýsy Kuranyň haýsy Kuranyň haýsy aýaty bilen mutabakat etdi muny? Kuranyň aýatynda barmy bana bir kyrasy jemläň diýip. Ýa Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem arasynda aýdanmy anca wagtdan soň bir kyrasy jemläň diýip. Ýok. Oho! Onda Hazreti Osman bu barada hem Kurana muhalyfetçilik eden eken hem hadysa diýende azajyk soň näme üçin ýüregimizde Hudaý nakalsa, Hudaý nakalsa, Hudaý nakalsa. Soň şek tapylsa tapylarmy? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tefsir barada, ilim barada Abdullah ibn Mesud radiyallahu ta'ala anhu bir gança taryp eden. Eger dogry mushafyna we Osmana gerek etmez, hatda bazı rivayetler on da kişinin geliyor. Cemlaba boldy. Başga hemme mushaflar gelmedi. Ana bu Cemlabanın başga mushafları cemla, Hazreti Abdullah ibn Mesud'un mushafını cemlaba diýip, bir Kur'an hadis var mı? Kur'an'ın bir ayeti de var mı? Ya bir hadis var mı? Oho, bulanda bir yerde de bir muhalefetçilik eden yerine. Hani indi gelen hadise Hudaýna kalsa, Hudaýna kalsa, indi netijeleri aýdyp berip geliyoruz. Hudaýna kalsa indi ony hulasarak alyp geliyoruz da. Ony wagtyny köp almaýyn. Indi gelsek, hadis Asahul kutub ba'da kitabullah. Kuran hadisde var mı? Buhari. Kur'an'ı Kur'an'dan sonra iň esasdan kitap Buhari Şerifli Kur'an hadisde var mı? Nihayetinde amel etmeli. Nihayetinde bir kitap olmalı Kur'an Kur'an ayette var mı? Kur'an hadisde var mı? Kur'an hadisde Şuna indi sahih diýende Buhari'de de yok sahih. Ona mı Buhari'de aýdylan bu sahih diýen mertebede o aýylan bu sahih. Sahih diýip näme aýdýar? Kur'an hadisde var mı? Hatta ya diýip bu aýdýar, zaif diýip bu aýdýar, mawzu diýip bu aýdýar, hasan diýip bu aýdýar, hasan gaýry diýip bu aýdýar. Sahih gaýry diýip bu aýdýar, sahih zaif diýip bu aýdýar, Kur'an hadisde var mı? Ya Kur'an'da var mı? Nirde var bunda? Hatta hadisde değil. Bunu ulamalar aýdyp gidende. Alyndy onda bir ýerde ýene bir o ol hadisiň hem sahiligini, hasanlygyny, zaifligini, mawzulygyny pygamberimize aýdyp bermän eken. Ulamalar aýdyp beren eken. Ulamalar bolsa mihyar hak. Däl. Kur'an hadisde ha böyle diýip ýok eken. Onda şuna bir Kur'an ulamalar bir aýdyp giden ýerimikä diýip alynyp ýörenimize soň aslynda şek tapylyberende. Näde? Şek tapylyberen bir Kur'an hadisde ýokdur. Bizlere aýdarsa, ulamalar şo diýip aýdar. Bizler näme müşkilimiz ýok. Hem şunanyň dört mezhebe amal etmeli ulamalar aýdar, şehaýetlerden amal etmeli diýende. Mana bu zaiful hadis ederlaýny ulamalar aýdyp berende. Sizler aýdýar, ulamalar aýdyp beripdir, hem bir tahqiq görse, bilen şoňa ne diýýär sizler? Bilen şoňa tahqiq edýär. Hem şunanyň dört mezhebe aýdyp berdiler, Kur'an şo diýip berdiler diýe. Onda aziz musulman doganlarymyz, hany indi geldik azajyk Bir şirinje, bir zahiri geplere ynanmalyň. Oňa itimat edip gidibermeli däl ekeniňiz. Bir her gança düşünýorrak öz mollalarymyzdan bir. sen diýmediler. Hemmesi aýdyp berdi-de ulamalar. Meselem, muzaraatda ekin, ekin-tikin barada-da, muzaraat, diýarçylyk barada. E, saýy benim öňümden açdy diýip, fetwa berilýär. Selaniki Mawlana Muhammed Emin Esaslar rahimehullah bir wakyýa beýan edýär. Bir gün men Talimul Islam okudyp otyrdym diýýär. Talimul Islam türkmenä-de terjime bolan-da parsy, arabça terjime bolan, düýbi bolsa urdu bolmaly. Mawlana Mufti Kifaýetullah Dehlewi rahmetullahi aleýhiň bilýän kitaby bolmaly. Juda hem bir hulasalap, aýdalap hem bir zat aýdyp berende. Ol okudyp otyrdy oglanlara diýýär. Bir iki sany gaýry mukallitler geldi-de diýýär. Sen näme üçin bu nemany okudyp otyrdyň? Talimul Islamy sen Buharyny oku diýdiler diýýär. Sen Buharyny okudyň ýok, dahil kutub bada kitabullah diýip aýtdy. Aýtdylar diýýärler. Ho, men aýtdym diýýär, men onda diýdim diýýär, Buhary şerif azan aýtmalymy aýtmaly dälmi diýdi. Aýtmaly diýdi. Aýtmaly diýdi. Aýtmaly bolsa onda azanyň nä tarykada aýtmalydygyny Buharyda barmy diýdi. Ol aýtdy, bar diýdi. Onda men Buharynyň o terjimesini özüne berdim, terjimesini hem diýdi. Mana alda näme şey ýok, daşyndan bir azanyň bäri aýdyp ýolda sen Buharyny maňa tapyp ber. Mana bu bolsa, Alimul Islamda bolsa, iki sany üç sözde bilen hemmesini aýdyp beripdir. Sen tapyp ber diýdi. Ha, agtardylar, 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 tapmadylar diýdi. Tapmadylar. Ahyrynda mana tapdyk diýdiler diýdi. Näme diýipdir? Onda kâne yeşmeul azan we yutirul ikame. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem azany kim tekbir tägetdi. Onda yeşmeul azan bolsa azan, azan, azan diýip iki sapar aýtdy goýdum boldumy diýipdir. Buhary amal etmedi diýipdir. Yutirul ikame el ikame diýdim bir mertebe aýtdy ikamaty. Boldumy şu diýipdir. Ýok, bolmuyor diýdi. O, bolmasa onda ýok eken tarykat diýdim diýdi. Tarykat näme eken Buhary şerifde? Ýok eken diýdi. Onda jenaza okymak näme? Jenaza musulmany okymalymy diýdim. O, olar aýtdy okymaly. Biz okymaly diýdik. Onda näme tarykat okymaly? Buhary şerifden tapsa, mana tarymy namaz iki sese hemmesi okymaly. Tarykat iki sese, üç sese hemmesi düşündiler. Sen Buharydan tap ber diýdi. Agtardylar, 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 agtardylar. Ahyr aýtdy, aha, mana tapdyk diýdi. Ha, Birini tapdymy Nejaşynyň wakyýasyny tapar ekende. Nejaşynyň wakyýasyny tapdylar. Nejaşy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem namaz okydy we kebbere erba'a tekbirat. Pygamberimiz sallallahu dört gezek tekbir aýtdy diýdi. Mana diýdi. Ondan dört tekbir aýtsa, dört tekbir aýtdy Pygamberimiz Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Mana bu dört tekbir boldy, şu jenaza boldumy diýdi olar. Şu jenaza boldy diýdi. Ýok, o jenaza boldy, onda tarykat ýok diýdi Buhary şerifde. Namaz ile Buhary şerifde näme ýok? Buhary şerifde tarykaty ýok diýdi. Näme? Namaz. Namazda niýet etmeli şert. Amma Birana o muhaddisler ne dediler? İnnemel amalu binniyatı namazda getiren der diýdim diýip. Getiren der diýdim diýip. Salavat okymaly namazda. Ony bir Ymam Buhary rahmetullahi aleýh namaz kitaby salatda getiren däl. Buhary şerifde namazyň tarykaty şerti bul, wajyby bul, farzy bul, sünneti bul, o zatlar barmy diýdim diýip, ondan bar bolsa bolsa diýdim. Onda diýip diýip, Buhary şerife namaza okýandyr diýip diýip. Buhary şerif namaza okýandyr diýip. Beli okýandyr ýöne Buhary şerifden görüp okýandyr diýip. Sen muny maňa Buharyny okut diýip otyrdyň. Buharyny okutmaly däldirin diýip. Lekin maňa bularyň tarykasyny aýt diýip, Buharyny şol hadyslardan istinbat edip, tarykasyny şeýleräk aňsatjak edip berip düşüner ýaly edip bitip goýar. Ol maýdalyklaryny şolardan okup başladyk we oňa düşünmek näme bolýar diýip, aňsat bolýar. Hadysyň adyny tutup, Buhary şerifiň adyny tutup, ýa ýene bir zadyň adyny tutup, fykh etiraz edilip fukahalar goý diýip, fukahanyň raýyna gitýär, fykh bir zat diýýär, hadys bir zat diýýär diýip, näme üçin sen öz mezhebimizden elimizi ýakmasa Hudaý nahalsa? Ýok, o şekilde däl eken. O şekilde däl eken. Ýok, belki ulamalar däl şekil eken. Gije gündizini bir edip, bir kitaplary, şol ahadis, Kuran we hadysdan näme eder eken? Istinbat edip gider ekenler-de. Ýöne siz bizden buram aýtmaly. Ha fukahalaryň kelamlarynyň içinde-de gaýry mukdar kä olam, kä kelamysy bar bolsa bar-da. Ýöne ol şaz, zaif, gaýry muktabiýi gollary alyp. etmeklige amada-da. Her kysym şübhe bolsa-da, ondan elhamdülillah, şejaatlydan Imamy Abu Hanife rahmetullahi aleyh şägirtleri difa eden u dünýäniň ýüzüne mezhebini näme eder, dünýäniň ýüzüne ýaýradar. Elhamdülillah, elhamdülillah, Hanefi mezhebi Imamy Abu Hanife rahmetullahi aleyh adyny tutýar, ulamalar häli hem diri-de. Häli hem diri. Her kysym batylçylaryň şübhelerine jogap bermeklige, ony näme etmeklige, gaýtarmaklyga henuz hem salahiýetli ulamalar elhamdülillah, elhamdülillah hem sizlerden bar ol, onuň näme tükenik ugry ýokda. Olara olar bilen duşup ýöreklerimize biraz iştiba tapyp, gynansak ol derbeder bolmaly iftar elimizi ýaklatmaly iftar. Hudaý nahasda biraz şübhede ýerde tapylan ýerinde ony ulamalarymyzdan hal etmek, hal etmeli-de. Ýüregimize ony şek şübhe goýmaly däldir. Ýöne düşünjek bolup näme etmeli? Düşünjek, hal etjek bolup olar bilen müzakere aýdyşmaly. Ýöne näme etmek üçin däl? Näme üçin däl? Olar red etmeklik üçin, olary pese görkezmek üçin Hudaý nahasa ol ol bolmaly däldir. Ol nätmeli? Bolmaly däldir. Edip bilsek asly zatlara girmesek. Bu müslüminleriň musulmanlaryň başga hem müşkülaty kändir. Bir tarapdan Kadyýanylar pygamberligi dawa edip dur. Bir tarapdan Mahdiligi dawa edip çykyp durlar. Bir tarapdan rakam-rakam adam zandaka we ilhad we irtidatly merdim ortasynda ýaýratjak bolup sergezdan. Bazylar bazylar näme mutlaka haram kebire günalary siz bizler ortamyzda ýaýratjak bolup sergezdan. Musulmanlar rakam-rakam edip, siz bizler bir pikir edip görsek, Bu Dýuwendimi berýälewi älâmyzmy bul palanmy diýen ýok. Bir tarapdan musulmanlar syrýar kafirlerden. Ana şu zatlary bizler öz ortamyzda yhtylaf edip zardan tapyp birazrak näme sudursalar, kafirler hem tapyp bir tarýorlar. Şafii bolsun, Hanbali bolsun, Maliki bolsun ýa Hanafi bolsun hemmesi bir tarýor, bir tarapdan syrýor. Ana onda siz bizler hem edip bilsek bu zatlara näme etmesek, bu zatlara fikrimiz daýanap, bu zatlar üçin wagtymyzy sarp etsek, entek ol gynanmaly hem däldi. Ýöne ýüregimize biraz iştiba gelarsa, Başgalara towhin etme. Başgalara nätmeli? Towhin etmeli-de. Ýöne öz du usullaryň içinde näme? Usullaryň içinde bir makula bar. Dusru apne mezheb çoru nehi, dusru ki mezheb şiru nehi. Öz mezhebiňi goýberme başgalar bilen, başga mezhebiň gyçaklanam bolmaly. Inkar hem de mümkin. Inkar hem. Bu, hulasa, edip biljek bu zatlardan uzak durmaly eken. Eger, Hudaý nahasta, biran ýüregimize iştiba geldimi, ony ulamalarymyzyň ortasynda goýmaly, ulamalarymyzdan soramaly. Elhamdülillah, ulamalarymyz bu barada näme, siz bizleriň ýüregimiziň iştibalaryny, çeklerimizi göterýän ulamalarymyz, elhamdülillah, näme, bu zamanada hem, häzirki zamanda hem bar-da, her bir näme, her bir nemede rahnamalyk eder ýaly ulamalarymyz, elhamdülillah, Bar onda, Kurana hadysdan düşünjeleri nämeler bile, tä elmi tutup mähribanlyk ederýäni ulamalarymyz elhamdülillah bardyr. Juda hem wagtlarymyzy hem juda hem juda hem köp alyp gidipdirin, bagyşlarsyňyz. Beýle wagtlarymyzy köp alypdyryn, geçirersiňiz. Allah tebarek we taala hemmelerimize hem şeriaty düşünip, şeriata mutabykça amal etmekligi her birimize nesip etsin. Allah tebarek we taala siz bizleri her bir fitneden, afetden Allah tebarek we taala özi saklasyn. Ýa mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik, Ýa mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik, Ýa mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem köp geçen dualary tarapynda. Ana şonuň üçin Allah tebarek we taala fitne zamany müjde zamanyda. Fitneler her kysym fitnelerden näme Allah tebarek we taala hemmelerimizi öz amanynda saklasyn. Allah tebarek we taala bu dünýäde hem başga afetlerden, belalardan, kynçylyklardan hem öz amanynda saklap, izzet we abraý bile ýaşap etmekligi nesip etsin. Şeriata pabent bolup etmekligi nesip etsin. Ahyretde hem Pygamberimiz sallallahu aleýhi we şefaati bilen öz fazly keremi bilen Jennetil Firdews şekilli ýagşy jennetlerden bizlere jaý bersin. Amin ýa Rabbel Alemin.